Hazreti Wäil aýdýar, Resulullahyň ýanyndadym, iki adam dawaly bolup geldi we biri aýtdy, Ýa Resulallah, şul adam meň dädemiň ýerini ekip-ä diýip aýtdy. Şul adam meň dädemiň ýerini ekip-ä, meňki bolmaly diýip aýtdy. Ine şi ekip-ä meň dädemiň ýerini diýipdir. Ohm Resulullah aleýhissalam şu ekin ekip berene, taýhan diýaýly, ekin ekip berene, taýhana aýdypdyr. Ol adam, Meň dädemiň ýerini ekip-ä diýipdir. Resulullah aleýhissalam şi gelip dawa eden adama aýdypdyr, taýhan däl, bagyşlaň. Gelip, Ýer dädemiňki diýen adama aýdypdyr. Şahidiň barmy dädeňkidigine diýipdir. Bil adam ýer ekip du we sen-de gelip aýdýaň, ýer dädemiňki diýýäň, şahidiň barmy diýipdir. Ki şahit bolsun, Şul adam zulum zor bilen seň dädeň ýerini seň ýeriňi ekipbä diýip şahet bolsun diýipdir. Hem ol adam aýtypdyr, Ýa Resulla ýok diýipdir, şahidima ýok diýipdir. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Onda men şu ýer ekip berene ant berjek, kasam berjek diýipdir. Ege kasam içse ýer muňky bolýar diýipdir. Şon seňde şahidiň ýok diýipdir. Bir-de ekip-bä diýipdir. Ohm ol adam aýdypdyr, dädemiňki ýer diýen adam. Wiý, ýa Resulullah diýipdir. Bula ýalandan bolsa kasam içse meň ýerim gider-dä elimden diýipdir. Bula kasam içer diýipdir. Meň ýerim gitýär diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Ýol şerigat şu diýipdir. Ýöne Men iqtata'a arzan zaliman laqiyallaha azza we jelle ýewmel kyýamet we huwe aleýhi gazban. El-iýazu billahi min gazabi. Ol adam kasam içjek bolupdyr ohm. Men teýýar kasam içmäge diýipdir. And içjek diýipdir. Ohm Resulullah aleýhissalam aýdypdyr, Bir adam ýalandan and içse, zulm edip, halkyň hakyny iýmeden çürim, özüni utanmajak bolup ýalandan kasam içse, halkyň hakyny bermejek bolup and içse, kyýamat bolanda, şu dünýeden geçenden soň Alla sataşanda Allaň gaharyna sataşar diýipdir, Hudaý saklasyn. Ýagny kyýamady ýok bolar diýipdir. Muny eý jemagat bir zehiniňizde bolsun siz elhamdülillah musulman hemmämiz. Jennet ulymy Allaň razyçylygy. Wa rizwanun minallahi akbar! Allaň razyçylygy jennetden gowudyr. Kurany Kerimde bar. Wa rizwanun minallahi akbar! Allaň razylygy jennet we jennetiň içindäkiden gowuda. We eýni şijirek şyň äksi jähennem betermi Allaň gahary beter. Jähennemiň ody ejizdir hiç zat däldir Allaň gazabynyň beraberine. Muny bi musulmandyrys bi zehinimizde imanymyzda wujudymyzda bolmalydyr. Pygamber aýdypdyr, aleýhissalam, Muhammed Resulullah aýdypdyr. Gözümiziň nury başymyzyň täji aýdypdyr. Her kim ýalandan and içip biriniň hakyny iýse, kyýamatda Allah sataşar, Allaň gaharyna sataşar diýipdir. Hem ol adam, ýer ekip beren adam, Mäzä limen terakaha ýa Rasulallah? Kale sallallahu aleýhi we sellem, El jenneh. Kale, Feşhed, inni kad teraktuha lehu kullaha. Berekellah. O ýer ekýän adam aýdypdyr, Indi ýa şol Resulullah aleýhissalamyň wagzy muňa ötüpdir. Özüniňki diýip duran halatynda-da aýdypdyr, Ýa Resulallah, onda men and içjek däl diýipdir. Ýeri-de şu dädemiňki diýen bolsa şuňa bereýin diýipdir. Şeýden adama näme sen zamyn bolýaň diýipdir. Şeýden adama men jennet şoňa buşluk berýän diýipdir. Şeýtse, andy-da goýsa, men jennet berýän, jennet bilen buşlaýan diýipdir. Oňam ol adam aýdypdyr, şo ýeri ekip beren adam, Ýa Resulallah, şahet bol, ýeriň şodur, şuny şoňa berdim, ant eşjek däl diýipdir. Berekella! Hazreti Wäil aýdýar, Şi gürrüňler bolanda men Resulullahyň ýanyndadym diýýär. Munda Hazreti Wäilden kim eşidýär? Alkama diýen ogly eşidýär. Ondan soňra Musned, taryh, hadys kitaplarda sebit bolup, hiý bolmasa şu mahal mübarek siziň jelesäňizde, siziň huzuryňyzda şu derman gürrüňler aýdylyp otyr. Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Birniçe adamyň haky bardyr, birniçe adamlaň haky bardyr, ýa hemkarynda, ýa doganynda, ýa gaýynene-gaýynatasynda, ýa ogul-gyzynda, ýa eltisinde, ýa ärinde, ýa heleýinde, Ýa her kimdenkä bilmeýär kimdigini. Bir adamlaň haky bardyr, Allaň hikmeti şeýle isläpdir, olar hakyna kyýamatda ýetişjekler. Allaň hikmeti şeýle isläpdir. Birniçe haklar kyýamatda alynmaly bolýar. Hamana, meselem, sada mysal aýdyn, bir mal ýok, kim alanlygy belli däl-de. Ölýär gitýär, kim alanlygy belli bolmaýar. Emma dänere ýeri ýok-da. Dänere ýeri ýok. Zalika bi ennallaha huwel hakkul mubin. Allah aýdýar, Adym hakdyr, Hak hak eýesine hökmän ýetişmeli bolar diýipdir. Her zat harap bolýar-da, her zat harap bolýar, faset bolýar, könelýär. Hak harap bolýan däldir. Hamana 5000 ýyl mundan ozal biri-biriniň bir çörek hakyny iýipdir. 100 müň ýyl geçäsin, o algylydyr, o bergilidir. 100 müň ýyl, 100 million ýyl geçsin, kyýamat her ýaňa barsyn-la. Hak nahak ýanýan däldir. O algylydyr, o bergilidir. Gabra gitsin, çüýrüsin, tozan bolsun, ýakylsyn, ýakylmasyn, suwaklansyn. Ol algylydyr, o-da bergilidir. Ol algylydyr, o bergilidir. O algylydyr, o bergilidir. Hak hak eýesine baýat ýetişmelidir. Emma birniçe haklar bar, Allaň hikmeti şeýle bolupdyr, kyýamatda almaly bolupdyr. Felýanzuril insanu mimma hulik, hulika min ma'in dafik, ýahruju min beýnis sulbi wet-teraib, innehu ala raj'ihi lakadir, ýewme tubles serair, fema lehu min kuwweti we la nasir. Allah aýdýar. Adam pahyr özüne nämeka diýýär diýipdir. Allah aýdýar. Adam görsün-dä, ýaňja bir bir gatra porsy suwdan ýaradylmadymy diýipdir. Bilden we gursakdan syzan bir porsy gatra däldimi diýipdir. Felýanzuril insanu mimma hulik, hulika min ma'in dafik, ýahruju min beýnis sulbi wet-teraib. Döşüň arasynda we bilden syzan bir porsy suw däldimi diýipdir. Innehu ala raj'ihi lakadir. Emme soňram şul adam daýaw bolýa, ýa garryýa, ýa ýaş wagtynda, ýa oglan wagty ölýä, Allah aýdýa, şony ýaradan Hudaý gaýta kyýamatda turuzmana-da gudratym bardyr diýýär. Ýewme tubles sarair, içiňdäki kalbyň eteginde basyp goýan zatlaň açyljak gününde, hokga ýol ýok ýerde. Ýok meň niýetim bidi, meň maksadym bidi, men nämedi diýip allanyp Allap bolmajak ýer. Ine, Allah Tagalaň kelamy, ýaňky gürrüňden men çykmaýyn. Birniçe haklar bar, kyýamada barmaly, kyýamatda hak almaly bolýar. Musulman oňa razy bolmaly bolýar. Nägadar haklar bar, Allah kuwwat bersin. Bir gelinler bir deraz mutdek derdiň içinde gezipärler-de. Ýa är ýa gaýyneneden. Bir uzak derdiň içinde ölmese açyljak däler-de. Hiç kimiň-de habary ýok, Alladan başga, şu öýde şoňa zulum edilip otyda. Şu gelne, ýa şu äre, ýa şu gaýynenäge, ýa baldyza, ýa her gaýsyna bolsun. Hiç kim habary ýok-da. Ogrynça gan aglap geçirip otyr, hiç kime-de aýdyp bilmeýär. Ne resmi datgalara aýdyp bilýär, ne bärki adamlara aýdyp bilýär. Şu garşyny içinden ýa gözünden ýaş akdyryp geçirýär birniçe adamlar. E, Allaň hikmeti şeýle istäpdir. Bir gün hak hak eýesine ýetişmeli-dä. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda. Magtymguly şan aýdýar, üç-dört dagy wagtym-da geçip barýar. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda. Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda. Ýöne ýalandan ezýet boş gitmer ahym, garamatyny çekmeli bolar diýipdir. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda. Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda. Zalymlar hor bolar, galar aýakda, Garyp sen aglama, şir dek bolar sen diýip. Zalymlar hor bolar, galar aýakda, Bu tada näme? Ýa her ýerde kefi ýörüýä, ýa hiç kimiň eşitmejegini bilýä. Ne Hudaý aýtyp bilýä, ne ene-ata aýtyp bilýä, şaýat ene-atasy merhum bolsun. Ýa bir gelin, ýa är, ýa bir zat. Aýdar ýeri ýok. Bilýä-de muň aýtyp biljek ýeri ýokdugyny. Ýadyna düşenak, Allaň gapysyna mydam Ah! diýýärler asmana çykyp duranlygy. Zalymlar hor bolar, galar aýakda. Garyp, sen aglama, şir dek bolar sen. Eý, haky ýanyp duran, aglap durma diýipdir. Şir ýanak bolup hakyňy alarsyň. Birniçe hak öz çäresiz kyýamata galmaly. Ha ha.